Mektebim. Mektebim. Ey mektebim cana can. Ey mektebim cana can. Sana bolan söýgümken. Sana olan döyüyümken. Sen misli enem deyin. Den mitli enem deyin. Baktın maňa mehriban. Baktın maňa mehriban. Kitap berdin goluma. Kitap berdin goluma. Aydym berdin dilime. Aydın berdin dilime. Yene öňe gitmäge. Yine öňe gitmäge. Ýagty saçdyň ýoluma. Yağıtı saçtın yoluma. Şatlykly wagtymda sen. Şatlıklı bağıtımda sen. Şöhratly bagtymda sen. Şöhratlı bağıtımda sen. Adam zadyň geljegi. Adam dadın gelceği. Alym daragtymda sen. Ölüm darağıtımda sen. Bar yarın öňe mektep. Bar yarın öňe mektep. Yol açdyň maňa mektep. Yol açtın maňa mektep. Bütün geljegim üçin. Bütün geleceğim için. Minnetdar sana mektep. Minnettar sana mektep. Dalam täze oku ýyly. Dalam täze oku ýyly. Altın güýzüm bolup geldin. Sen yine de ak mektebe. Oğlan güýzüm alıp geldin. Toyhanany ýada salýar. Mekteplerin hemmejesi. Inhabün coşup göğün. Şaslı çıklar canın sesi. Ellerinde kızıl elvan. Deste deste gülleri var. Vatanı vasp edip bilyen. Şirin saylak dilleri var. Çağcıklan şahat sesleri, yazılmadık acap aydım. Bu bahtiyar cevur için vatanıma sağ olaydım. Mektebe baryan. Kolumda kitap, kitabı söyledim. Mektebin adı dilimde aydım. Mektebin yolu arzumun yolu. Mektebin yolu şadlıktan dolu. Menin aziz muallimim. Daylap sözün gowsun. Beryan ýawşy owudyň sen. Ejem ýaly owadan sen. Menin aziz muallimim. Depter galam elingdedir. Süýüjü sözüň dilingdedir. Şan şöhratyň iýlingdedir. Menin aziz muallimim. Ata baba yörelerimiz. Edep ekram gönevlerimiz. Ähli işte görüllerimiz. Menin aziz muallimim. Mektebim. Ey mektebim cana can. Sana bolan söýgümken. Sen misli enem deyin. Baktın maňa mehriban. Şatlykly wagtymda sen. Şöhratly bagtymda sen. Adam zadyň geljegi. Alym daragtymda sen. Kitap berdin goluma. Aydym berdin dilime. Yine öňe gitmäge. Ýagty saçdyň ýoluma. Bar yarın öňe mektep. Yol açdyň maňa mektep. Bütün geljegim üçin minnetdar sana mektep.
kitap. Dünya inip dil açanda, mani anlap dür saçanda, ertir akşam göz açanda, yan yollaşım, gürrüm deşim, yatla dostum, kitap değil mi? Dürlü mani saçan, göz yetimin giyinden açan, kıyın soğalı duştan haçan, cevap gözlep yüz tutanım, oylan dostum, kitap değil mi? İlki gedek iyirden alıp, sonqajon qola alıp, mektep sarı nazar salıp, uğranыңda ağır yükün, yatlı dostum, kitap değil mi? Zahmetinde, sevişinde, medetkäriň teşvişinde, alıp baryan her işinde, kömekleşýän akıl öýüň, oylan dostum, kitap değil mi? Mektebimizde bellidir. Gutar weli sapaklar, hemme jämiz işli biz, yaltalyk ýigrenýäs. Şonuň üçin güýçli biz. Jeren bilen şekerjik, işledip ýörsüň säni. Miwe bilen tokorjyk, temizläp dur gapsany. Suwdaşasa ay bölek, sona suwarýar güli. Göreşýän pelwan ýalyk, işe başlandy weli. Ay cemal yuyar poli, yuvan yeri arassa, diğer hut ayna yali. Her kim gelip seresse. Parta tağta süpürmek, hala yanı sorayım. Çangdan, kirden hiç zat yok. Gelin decik, göreyin. Salam mektep, Tomuz geçti gellik yene. Salam mektep, salam sana. Aydın bilen doğulluk yene. Senin mehrim kocağıma. Yaşıl bağlan sayesinde, gül bilenden açıllık biz. Ağlı dağlan kayasında, şöhle olup saçıllık biz. Salam mektep, Tomuz geçti gellik yene. Salam mektep, salam sana. Aydın bilen doğulluk yene. Senin mehrim kocağıma. Yaşıl bağlan sayesinde, gül bilenden açıllık biz. Ağlı dağlan kayasında, şöhle olup saçıllık biz. Täze güç bilen, desse gül bilen, aprel gelli, may gelli, maydan soň gucak açyp, iýun diýen ay gelli. Jana jan ýurdumyzyň, deresin dağyn gördük, gülleýän aşgabadyň, haýwanat bagyn gördük. Bütün Tomuz diň jalyp, göwnümizi hoşladyk. Yine täze güç bilen okumuza başladık.